Ermenistanda elektrik toğunun gymmatladylmagy bilen baglanşykly planlara garşy protestler dowam edýän mahaly protestçiler Yerewanyň merkezinde Ermeni baýdagyny galgatdylar. Protestlere gatnaşýanlar Ermeni parlamentiniň we prezidentlik edarasynyň golaýyndaky Bagramyan prospektindäki pozisiýalaryny saklap galýan mahaly demonstrasiýalar asudalygyna saklanyp galýar. Protestçileriň liderleri Ermeni hökümeti öz kararyndan ýyda gaýdýança köçelerde ýürüýüş çärelerini geçirmegi dowam etdirjekliklerini wada berdi. Ermeni häkimetleri 1 awgustdan başlap elektrik energiýasynyň bahasyny 16 göterim gymmatlatmagy planlaşdyrýar. Moldovan protestçileri geçen ýylyň ahirinde ýurdun 3 bankyndan 1 milliard Amerikan dollaryna goloý pul serişdesiniň ýitirim bolmagyny berk derňemegi talap edip, Moldowanyň paýtagty Kişinewdäki baş prokuratura edarasynyň daşynda ýygnandylar. Şeýle-de protestçiler ýurdun baş prokurory Korneli Gurinyň wezipesinden çekilmegi üçin çağırş etdiler. Demonstrasiýalar siýasy bolmadyk topar tarapyndan biz 1 milliard Amerikan dollarynyň ýyda gaýtarylmagyny isleýäris diýen şygar astynda sosial ulgamlarda guramalaşdyryldy. Ukrainanyň polisiýasy we Milli Gwardiýa bileşigi pitneçileriň kontrollugynaky Donetsk regionunyň 90 kilometr uzaklygyndaky Dobropolye şäherinde harby tälimleri geçirdiler. Bu harby tälimlere gatnaşanlar şäheriň polisiýa edaralaryna ýaragly toporlaryň hüjümleri amala aşyrmandan gorumak boýunça türgünleşik çärelerini geçirdiler. Siz Azatlyk radiosynyň şuňky täzelikleri bilen tanyş bolňyňyz.